Garajaoglan. Dil gerek maňa. Söwdügüm arzymy diýmäge saňa, bilbil söýledigi dil gerek maňa. Wah bagrym kül bolly, çok yana odu söndürmäge sil gerek maňa. Yannym ýakyllymla men ataşlara, bardymda dakyllym men bir çiýiştere, dilinni jigerim ýazyllym ýere, men galdyrmagy el gerek maňa. Halym aňlar bolsaň, haldaş bolaly, enesiz atasyz, gardaş bolaly. Ýat il gezem diýseň, yoldaş bolaly. Ucýar zülpüňde yol gerek maňa. Garajaoglan Aýdar Baýburt illeri, ösüp bizegeler yelleri, burmalanmış ýar zülpüniň telleri, oňa baglan aýjak gül gerek maňa.